Oğlum sizinki, giyevim sizinki. Ödüňiz görüň. Men müdür bolup işleýän. Nepaga senli ýene de ýekeje ýyl galdy. Şondan soň bardyr Lutfiýanyň golaýyna ýerimizdäki işlere göz gulak bolmaly bolar. Ene şoň üçin men şo ýerde ýaşaryn. Siz bolsa bu ýerde Rahula hem ejek hem gaýyn bolarsyňyz. Riýe bolsana, riýe. Ýörüň tiýdirek, o ýerde näme bolýar görelim. Barın görün. Barın sizem görün. Barın. Riýe haýyş edýän. Şunu şeýsene. Riýe gaýrat et. Munyň da bolmady jenap Rahul. Iň bolmanyna şugul bir aýalyňyzy ýeňmäge ýol bermeliňiz-de. Oy ýeňseýiňi bertin. Men näme gadagyn etdim be? Eger söz soranna bolsalar, men garşy bolup durmazdym. Kimiň aýalynyň jorasyndan? Özüm hukukçydan sorazy gelip dura. Men siziň bilimlidiňizi bilýän. Ýene siz akyllam, bu gaty gowdat. Akılladım. Hiç kaçan Lukmanlar hukukçu bilen jedilleşmeýär. Kim bilen kaçan yer oğlum güde tutacağını asla bilmerdim, doğru mu? Indi siz biziň akylly giýewimiz bize aýdyň. Biziň riýamyzda nähili görýäňiz? Hanti şonu aýdym. Ol näzijek yapraklary çala üstüne döküljek bolup duran gülemeňde işte. Şeýlemi? Eşitdiňizmi? O ýene aýdymam aýdýa. Jenap Rahul, biziň riýamyzda edil siziň aýdyşyňyz ýaly beýle bir ynjygam däldir. Gat dogry. Köplüş bir guljagal ot tutuşturup, oň ýeňiljek yaprajyklary bolsa, daş ýüreg eredip bilýär. Görle Jenap Rahul, siz atyl ulu arduçulam ekeniňizde. Üçlük birigenne, riýa, siz hem şygyryetiňe duşan wagtynda o şu geleň nähil ajap bolýara. Ýagna toý gedelenjinne. Gatgowy. Oğlum, giýewiň adamçylygy gowudyr. Görersiň o sen gyýdyňy bagtlydyr. Dogry aýdýar. Ilkiler riýa toýa rady bolmady. Penjaplar çykan gowy bolaydy. Men weli oň ejeti öýdi ýaly bengalla berer öýdüm. Korkdum. Salam jenap. Alat etmeje. Salam. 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 Salam, salam. Sin ýa-da sin tapawdy näme? Dogry. Sen gow gelniň bar. Olam dogry. Siziň ogluňyz bilen gyýdyňyz nähili bir-birine munasyp jogindir. Bagtly boluň meň palalam. Olar sataşdyranyň üçin Taňry ýalkasyny çatdyrjy. Gow ya. Jenap çatderçi diňe bir Rahulň başlygy däl, riýag daýsam. Näme diýdiňler? Sünnetiň aýallygyny men dolanan uýan bolýar. Bu ýyl ol puja durgalarda mehmançylykda bolana riýa üçin göz altyndan alýan bir gowy ýigidiň bam kaşony aýtdy diýdi. Özüm Bengaliyada penjaply bolsa gow bor diýdi. Ede şu wagt Rahul ýadyma düşdi. Ýerде turlaşdym. Riýa surat görkezdim. Ol onu halady. 2 günden soň men sizleriň burlaşdym. Sen bu gurrumy oňladyňyz. Ede de bolanda. Onsoň Rahul bilen riýa durmuş gordular. Hudaýa şükür, ahir Rahulo kimdir bir ýarapdyr. O näme üçin kimdir biri? Riýamy dogrudanam gözelim biri. Dogry. Hyzmatkara zatlar getiriňdi. Bolýar jenap. Sag bolun. Veki. Pepsiň täze mahawatyna kim almakçy bolýan? Jenap, intega belli netije gelemdik. Ýata taklan, o kesip ören görmege ihtipaý bolmalylar. Ýalňyşlyk edämen, düşnüklümi? Hawa jenap. Bu mahawat hökmen indikada çykmalylar. Hawa jenap. Ýoksa da Sheraton kompaniýasynyň gepleşigimizi kim alyp barar? Hukukçy Nanjini patil jenap. Nanjini? Hawa. Bolýar. Gowda. Näme diýsene? Men ezaty halayan zadymyň nämedigini bilýärmi?
yayılıp yatan umman. Bu yerin gözel kakos palmaları, bu yerin giyin giden gözelliği, bu yerde deyince adamlarım şadiyan adamları. Elbette bu yerinin içkitem kakostan yasalan. Eger bir da yetmek maksadım bolun bolsa, seni söymekten yukarıda hiç maksadım bolmazdı. Men ömrümün manisi dinle sen riye. Men yer yüzündeki öz ömrümü en güzel denana bağışladım geliye. Oğulda sen. Men mehriban ayalım. Men sen söyleyen. Men sen söyleyen riye. Salam Nanzini. Duşmak kurumu ne ehli? Yer bolya. Sen Samir'in gıyda. Eğer hanım meni ahara çağırmakçı olsam Samir karşı olup durma da. Sizin oyunu da mı? Siz de mi? Bugün ben öz hukuk koruçumuzun oyunu naharlanyan. On tayarlayan tağımını yiyen. Oh, Gaurav. Yo da Nanzini. Şu Gaurav ya da Gaurav mı ya da Gauravi. Bolya men yadım geç. Bana tapawud näme? Gaurav mı ya da Gauravi? İn esasat naharı öktölük. Şeýle de daýyň bilen görüşýär. Ay. On aýby ýok. Diýmek bugün karşym diňe reşi bilen Nanziniňki da. O gelşä. Bolya, onu basın duşýançak, häzirlikçe tawol. Tawol. Näme diýsen eriýe? Men seni ilkinji tapar göremde. Maňa ýaranda sen gözelligiň bilen bilelikde. Sen geplemesek däligiň bolly. Sen misli dessan. Ýöne şuňky sen dymmaklygyň men ýüregimde täze bir destan döretdi. Roza desseň aýdyp bereýin. Men arzu hyalymda geplemedek bir gyýdyň peýda bolanyny bilemok. Göwnüme kämahal ol ýyldızjyga öwrülip, şo wada ýüregimiň urşy güýçlenýän ýaly. Kämahal bolsa, ol men gözümiň öňünde ak buldy öwrülip gidýär. Kämahal bolsa, ol owdunja kebelege öwrülýär-de, duýdansyz ýaňaklaryma galtyşyp gidýär. Birdenem oslawsyz müşk anwara öwrülip, men kalbıma dolýar. Oýanan wagtym men düş gördümmi? Ya da o ýerde dören peridatmy diýip oýlanýan. Ol ýyldızjygym däl, buldum däl. Kebelecekdir, müşk anwaram däl. Ol bary ýogy, lewler sır saklayan gyýyz. Indi men diňe hemişe şoň pikirinde. Oň dymmagyny men ýadam dinlemege taýýar. Diňe men öz ýüregimiň sesini işitýän. Men dünýäde şondan goly ýokdugyny bilýär. पल पल पलकों के पर्दे उठाते रहे, तुम मेरे सपनों के आंगन में आते रहे, जाते रहे, छुपते रहे। आँखों के सामने आ जाओ ना कभी, तुम मेरे सपनों के आंगन में आते रहे, जाते रहे, छुपते। आँखों के सामने आ जाओ ना कभी, दिल ने पुकारा है तुम्हें, वो गुमसुम सजना उठाते रहे। तुम मेरे सपनों के आंगन में
जाते रहे छुपते रहे Riya ne heyli? So'roq bermek bolýarmy? Sen hini de oň pikirini edip ýörmäň. On keşi men yüreğimde dur. On keşi yüreğimde orun aldy. Näme üçin bilemok. Pursat ay men onu ýatlaýar. Onun başga dostum köp ahry. Onu diýmek sen onu hini dem söýýäň-de. Awwa. Qanaqanjak bazmak. Sag bolun. Siz nähil tanışdyňyz? Haçandan Riya men ýanyma ilkinji gedek işe gelende men hayran boldum. Nanjini sen bilýär. Adamlar meni ayalvat hataplayalar. Şeýle adamlarda yürek bar bolsa o söýüp bilmeli ahry. Şo Rishi Van Palyň ýüregi ilkinji gedek özüne tawin bolmady. Olan soň aşyk boldy. O gün başgany ýazgyrmanlar. Riýaň gözelligi, talihatlygy şeýle bir äşgärdi boli her kim oňuňuna diýde çökerdi. O arzulaň bary puja çykaýda nähili bolar? Men hemişe yüregim bir hili ynjyly duýgulary syzýan durmuşyň öwrüni ýerine peýda bolýardym. Sen bilýärmi? Bu zatlary Riýa görmek eýmeşdi. Onu gizlemek hasam eýmenç boldy. Onu ýatlasam hasam eýmenç bolýar. Hasam eýmenç. Rishi. Riýaň adam Rahul gaty gowy adam. Belki ol edilseň ýaly baýam däldir. Ýöne ol Riýany çyny bilen söýýär. Ýöne mahal maňa Riya söýgüden lapy geçip bolup durmuşy çykan ýaly görünýär. Bilemokda, özüniň inniki ýagdaýyna dogry göz aýlap bilermika? Hany görürüm teň toý gedilenjiň nähil geçdi? Samir teň toýuňda bolup bilmänine gaty gynanýar. Sen meň joram ahry. Edil şogunem ol bir nöhüm iş bilen ýokor gadety gitmeli boldy. Delil ýok, owr işli adama. Ola dogry. Gideli. Nandini. Nem üçin bilemok. Mun nähil aýtjagam bilemok. Maňa ha bu gedelenç yaramady. Riya, Rahul barada dogry aýtsam, oň mene ýaramas tarapyny göremek. O gowy ýan ýoldaş bolmaly. Galan zatlar bolsa sen oňa garaýşyňa bagly. Rishi Rampal. Qaysydyr bir Rishi Rampal seň toýuň bilen utlapdyr. Kim şu ajaýyp gülleri beripdir. Ähtimal ol seň toýuň bardy ören giç habar alypdyr. Görýän bolyn, Jenap Rampal owadan güllerden gowaş çykýan bolmaly. Gülleri ören owadan hem gymmat. Megerem Jenap Rampal ören baý adam bolmaly. Näme? Men näme? Näde orada da aýtdym ben? By the way, Riya, Ýogda Riya inni kepde men Ýewropa iş taparyna gidýän. O tapar 35 gün çemeti boljak. Eger izledeň seni men bilen gidip bilersiň. Ýatlara da bolar. İzli ikinji toý gedelenji. Nähili? Gidermiň. Ol iş tapar ahry.
Oh, Sujit. Nire aytırım Ey mollagız? güýmeni aýdynda. Size näçe garaşandan sizin asla habarınız yok. Eger size bir zat gerek bolsa, sabır edin. Men häzir gelýän. Elbetde. Salam hanım. Malhotra. Men bugün siz ýany ýoluşyňyz bilen gelerdiňiz öýtdim. O nirde? Näme diýseňiz lan? Samir men saňa aýtdym, Rahul Ýewropada diýip. Ha, hogo. Ýeködimi ýa kätip gyz bilen gitdimi? Samir Rahul iş tapar bilen gitdi. On saňam riýan adamsyndan birjikde nägileligi ýok. Şeýle gerek riýe. Bolýa. Geçiberin. Siz gowsy öz mihmanlaryňyň aladatyny ediň. Riýan aladatyny ödüm eterin. Oň aladatyny meni däýjekdim de. Samir bar. Eýýäp gitdim. Samir käme hala ötürek geçäýä, bagışlary ýa, haýyş edýän gaty görme. Sujit, Salam Nanjini. işler nähili? Ýaşy özüň nähili? Gaty gowy tanış boluň. Bu Riýa Malhotra men joram. Riýa bu Sujit ajaýyp sagdanlar. Sag bol. Daýdamyň ýagdaýlary gowmy? Hiçne de gittikçe gowlaşýa. Göwnüm olmasa bu ýerde biri ýeten o. Kim? Rishi. Samir'in şöyle Rishi yok. O şu yerlerde bolmaly. Bolýa. Siz şoň hukuk maslahatçysy mı? Howa edilödi. Oň ýagdaýlary nähili? Gülýaly. Indi oň uly idarasy bar. Siz hökman ýagdaýyny tapyp oň ýanyna baryň. Barjak bor. Hanım. Rishi. Sen bir zat aýt. Ýöne çynyň aýt. Sen meni söýýän gerek. Näme düşündirmaňa? Göwnüme bolmasa. Sen meni söýmeýän ýaly. Misli sen meni gaçýan ýaly bolup görünýär. Mende şeýle duýgu dörýär. Gaýlarda bolsa duýgu ýagdaýy has ösen bolýar. Rishi. Sen men sorama jogap bermän gitmersiň. Hormatly prezidentimiziň parasatly ýol başçylygynda bugünkü sanly ulgamy sürmek babatynda düýpli özgertmeler durmuşa ornaşdyrylýar. Türkmenistanyň Maliýe we Ykdysadyýet ministrligi fiziki şahslar hemde ýuridik şahslar üçin sanly ulgam arkaly ýeňillikli bellige almak hyzmatyny sürdürýär. Finaeconomic.gov.tm saýtyndan täze döredilýek kärhananyň adyny tasdiklatma hyzmatyndan peýdalanıp bilersiňiz. Ýurdumyzyň işgörleri bu saýtda öz kärhanalaryny bir penjere ulgamyny bellige almak işini amala aşyrýar. Indi siz ýurdumyzyň ähli künjegünden finaeconomic.gov.tm saýtynyň üstü bilen bu hyzmatlardan we ýeňilliklerden ansatlyk bilen sanly ulgam ulanmak arkaly peýdalanıp bilersiňiz. Alo. Men Rishi bilen gepleşip bilermi? Gelen okmy? O nire gitti? Näme? Aýsaňyz lan. Bu Rishi Rampalyň belgesimi? Näme? Siziň gözüňiz ýetýärmi? Rishi.
Şeyle ulu ağırlığın, şeyle ulu hainliğin näme zerurluğu vardır işi. Men sana näme etdim? Sen näme için meni ağırladın? Yüreği hemişe seni uğrayan bilen. Sana sarpı koyyan bilen. Sana taqdim ediyen bilen. Şey diler mi? Başlar iyi. Men doğrudanım Bana gıynanya. elin degirme. Men duygulamın şeylesinle kaylığına sen düşünen bolsadın. Düşünýän. Sen düşünýän dadın yok. Eger sen düşünýän bolsaň hiç çaçan beyliş etmezdiň. Riya. Men taňa açyk bolum ýöne. Ýöne. Onu men güýçli uruw derar nähil ýa çekilenni nädip bilerdim. Eger ol urguýny men çekmedik bolsadym. Bolýa. Şeylelik bilenim sen. Keşfin äşgär boldy. Riya. Rishi, sen men ýüregime aýny döwünýaly külüşek etdiň. Indi men ol aýny oňuntuklaryny ýygnamakçy bolup zan etsem hem başarman. Sen men bar isleg arzumy ýele sowurdyň. Riya. Men seni hemişe ak yüreğimden söýdüm. Şuňa inan. Men yüreğimde hiç gaçan hiç şeýle ýalanam. Galplygym bolan näler? Dogruýmy aýtsam, men seni itirer nöýdük gorkdum. Owa men gorkdum. Şo gorky derarly men saňa hiç zat aýtmadym. O men günäm. Şoň üçin hem sen nähil isleseň maňa jeda berip bilerdiň. Jeda? Nähil jeda bermeli? Saňa nähil jeda gerek? Jedany men çekdim Rishi. Men yalan söýgüni hakyky döýdüpdirn. Bu men günäm Rishi. Men sen ýuwanja sözleňi söýgü döýdüpdirn. Bu men günäm. Bu men günäm. Bu men günäm. Salam Riya. Ýagdaýlaň nähili? Men siz bilen gatalaşýan, köçeler mahalleden dolu. Men oly her gün ulagda gezmeli. Üstüne idaralan hersi şäheriň bir ýerine. Käme hal Samira menäki diýä oly ýöne hemişe dälle. Ali doğan. Rahul şu gün akşam Şveysariýadan aýdyp gelýär. Siz onu uçar mendiline garşylamaly. Bolýa hanym. Riya. Riya, koysan olary. Tiz bärik gel. Gör men saňa näme getirdim. Gel ahyry. Beýle sada bolmaly läle. Ali otur şu ýerde. Seret libaslary. Müşk anwarlar, süýjüler. Sen torwaň,
Yine de en esasy zat el telefony. Näme diýsen Riya? Şol akşam sen meni gaty gorkuzdyň. Ertire çelni şonu sen bilen guruluş bilmedik boldum, onu maslahat taşlap iýdyma gaýdýatym. Kemme zady halan bolsaň gerek Riya. Riya, Ýewropada çağılar üçin şeýle bir haryt köp. Eger biziň çağamyz bolan bolsady, o ýerde dukanlary höwüslen aýlanardyk. Indi kedek meň bilen senem gidersiň. Biz sen üçin, meň üçin çağamyz üçin zatlar satyn alardyk. Bu sen üçin. Saňa laýyk bolarmy kadiýan? Kana bir açılsana, men näçe günden soň öýümde geldim. Sen budun baňa men näle düşünmeli Riya? Görýän bolan sen kim işe ýek oturýarsyň? Hemişe nämeňdir bir zadyň pikirini diýäň. Sen dym oturýarsyň bolýan? Menim alada edip başlaýan. Ümsüm oturmakluk. Güýçli tupanam ýapýanlar Rahul. Salam Samir. Salam. Täzeli geçecekmi? Riya hamila. Söylemi? Riyaň ene boljagyna ananyp bilemok, gaty geňşeýle gerek. Riyaň ene boljagyna, o körpejiňe maňa daýda diýjek gününe men sabarsyzlyk bilen garaşýan. Eşdiýäňmi? Arzuň hasyl bolsun. Tag bol. Daýda. Gaty ülkünç. Daýda diýmen, başga näme diýmele? Han sen maňa aýt. Biz haçan toý eder? Bizmi? Men ýa motoýa bütün taýýar. Aýt, haçan toý etmeli? Hey, sen bir salihatly boljak wagtyň barmy? Göňme bolmasa seni kadyet zaly hem kazy salihat edip biläjek ýaly. Onda näme üçin sen bu soragyň kadyetiň zalyny maňa berip görüň ha? Haçan da men bu soragy saňa kadyetiň zalyna beren wagtym seni bar hukugyny ýatdan çykararsyň. Ýaşadyn bolsun hanym Malhotra. Siziň ay bölegi ýaly gyýdyňyz boldy. Alın gyýjagaňyzy. Ni harika. Gowat. Olady kim daktyka? Senmi? Ejeňmi? Ya enimmi? Men. Riyaň edep tertibiniň beýle üýtgemegi gowuda adyň alamaty ha däl. Men eden çakym dogry çykajakmyka? Rahulun aladasyna, oň feýüsine Riyaň bir park garamak näme üçinkä? Näme üçin Riya öz gyzyny ata mehrinden, ihlasyndan gaça taklajak bolýar? Näme üçin? Niharikaň erteki gününe Riya parkda garaýaka. Rahulun näme günäsi barka? Riyanyň ýüreginde nähili haratadyň gopýanlygyny bilip bolanok.
Ertiyeriňiz hayır jenap. Sağ olun. Sen bir yerik iş deyip arda verdin mi? Bu hatta iş aliyat deyilipdir. Sen näme üçin maňa iýerilen hata atçyň? Sen näme oň edepsizlikdigini bileňokmy? Ay bolýa da. Bu nämet? Günämet? Riya, kadete gelip öz mertebeňi peteltmek näme gerek? Sen aýdanyň näde dogry? Adamlar yersiz yere sana barmaklaryny çomaldyrlar. Ýokmasa zatlar aýdarlar. Niharikada. Men bilýän. Men bu söwüşde ýekedigmen bilýän. Onsoňa men bu söwüşde ýeke bolsamam güýjümiň ýetjegini bilýän. Gep onu del Riya. Şeýle hereket etmek hökmanmy? Gep şonno. Bu möhümmi ýa ýok, onçasyny bilemok. Ýöne men beýle durmuşda ýaşap biljek däl. Nähil durmuşda? Sen näme diýjek bolýan? Men elbetde durmuşa çykmalydym. Men ilkinji söýgi ýatdan çykar öýtdim. Şoň üçinem ýüregime daş baglap durmuşa çykdym. Rahul sen adamyň alkakmyş. Ol isleýän wagtyny taşlap gidiberer ýaly köçede gedip ýören sergezdan el. Söýgüňi tapaňdan soňam ony ýitirmek gorkusy, adam gatnaşyklarynyň berkligi, wagta hemde sebäplere garamazdan ýüze çykýar. Adamyň ykbal oýunlaryna söýgüniň hem ömrüň telbeligi, buluň hemmesen söýgü. Söýgü, hajú, meyil, islew. Ýine de adamlar bu duýga näçe at takypdyrlar. Gör bu sözde entek, üstü açylmadyk sirgizlenip ýatyr. Ýöne Rahul, gynansagam, bugün öz söýgüsini qurban etmeli boljak. Ol öz söýgüsini goramak üçin garşylyk görkezermike? Ýa-da onu gutulgusyz zat hökmünde görüp, söýgüsini öz elleri bilen qurban edýärmike? Pari. Yani parita. Men nime? Jenap. Kän pikir etmeň. Näme? Bu siziň tutjak başyňyz däl. Rahul bilen Riyan siz pikirlenip öýerdiňiz. Yer näme? Ýoksa da sen mamla pari. Mamla, olaň düýbünden jyn-jyn qırşmady. Men uly ýalňyşlyk etdim. Pari. Sen näme pikir edýäň? Olar aýryşmaly bolýarmy halar? Ýoksa da aýryşmak adagyny edilen o wagty? Terbiýe meselesi. Dogry. O ýerde siz ýaly adamlardyň amatlyýag diýe garaşýarlar. Rahul ýaly adamlar bolsa, ay bolýarlar siz muňa düşünýärsiz. Men ýerden düşüneýin. Bütün dünýäde sen akylly ýeketek. Endi men näme pikir edýänme gulak as. Hiç wagt giden ulag bilen gyýda gynanmagan. Sebäbi gideniň ýerinden ýene bergeler. Giden ulag bilen giden gyýda gynanyp näme etjek? Olaňyňdan hemişe Siz dogry aýdýaňyz. Jenap, ýöne inniki geljek ulagyň dykmyşyk därligini siz güýe geçip biljekmi? Oň barýan ýeri sizinki bilen gabat gelermi? Siziň maksatlaryňyz deň gelermi? nişana urduň. Diýmek sen Rahul bosogadan tapsaň töre geçmedi ýa-da. Rahul, belki Riyan akly ütgendir. Ýöne her adam bolsa men saňa kazlaşyp durmaň diýjek bolýar. Sebäbi bu diňe pul harçlamak wagtyny ýitirmekden başga dat däl. Aýlar geçýär, ýyllar geçýär. Gowsy öňe gitmek gerek. Geljek hakda oýlan. Bilýärmi? Bizim durmuşymyz kädeden alyp okuwer ýaly kitap däl.
Kitap del. Cenap, bir yere sizin kolunuz gerek. Elbette. I'm sorry. Men gaty gynanýan Rahul. Kaho, Aýsana, मैं तुम्हारी men saňa मदद näme कर kömek edip bilerin, he? सकता- Thank you. Sag bolun. Sağ ol. welcome, sir. Samir beýtmellerle. तुम्हें नोट Saňa habar bermeden odol ýeke gedek. Ýeke gedek bir maňa maslahat salaýmaly ekende. Menem Riýan Samir bilen duşup bu zatlaň bolup ýörenden habarym ýok. Bilýäňmi näme? Samir hemme zatdan başym çykýan röýdýä. Müşteriler bilen gepleşmäni, köpçülikde özüň alyp barmagy, ol özüne artyk maştaýa. Men oňa düşünýän, gow hukukçy şeýle pikirem etmeli. Ýöne Riýa, men joram. Olam bu hakda pikir etmeli eken. Men tutuşlugyny seň tarapyňda Rahul. Ýöne men hiç wagtdan bir ýerine arka durup gadyetli çykyş etmändim. Men diňe Bilýärmi Nanjini? Men aýrylşan maşgalada önüp ötdüm. Kakam bizi taşlap gidenne, meni de gaty çekenim. Meni ekläp saklamak ejeme gaty kyn düşüpdir. Men nähil derejä ýeten bolsam, ejemin kömegi bilen ýetdim. Öyle näýsem, men aýalym bagtly ederim. Oňa hiç wagt hatyra çekdirmeni öýdýädim. Ýöne men onu başarmadım. Başarmadım Nanjini. Başarmadım. Why the hell? seni umuman näme üçin şoňa öýlendiň? Do you trust? Sen maňa ananýarmy? Men bu gadyetiň işinden düýbünden başym çykan ok. Ýöne men muň nähil götdetinden gelmeligini bilýän. Riya. Riýa, Riya, Riýa, bu işte men Rahul'un tarapyny tutjokdygymy saňa aýtmaga geldim. Samir gollap bu işte Rahul'un tarapyndan çykyş etjek. Seni aklyň aýlamak üçin menne başga usul ýok. Riýa, sen näme öz ýalňyşyň boýuna alaňok, he? Näme üçin sen ähli edýän hereketleň näme dogrudygyny düşüneň ok? Entegem giýişden Rahul bilen yaraş eşitýänmi? Oň bilen yaraş. Yaraş. Sizin hormatlyňyz. Paragatlyk diňe iki ýüregiň birleşmegine täkeljede bolsa umyt bar ýerine bolup biler. Ýöne ýüreklerde ýigrenç, hyýaly ýalan zatlary onanamy? Şu gölenmek. Bu ýerde yaraş hakda gurrun bolup bilermi? Bir tarapda şäherde önüp öten Riýa Malhy oturar. Beýleki tarapda hatratly gullar gören Rahul Malhy oturar. Şäherde biten gül, owada biten gül bilen bir çemenine oňuşmaz. Şeýle bolýar siziň hormatlyňyz. Düýbünden aýry şertlerde ýetişen, düýbünden iki gapma garşy pikirdäki adamlar nikadan geçipdirler. Hiç hili umumluğu ýok adam bilen näme dip ýaşajak? Siziň merhametliňiz.
Kadiyeti hem de adalata baş egip yurist hökmünü, bizim borcumuzun dağa baryan maşgalany we nikahny halat etmek üçin ehli çäreleri görmeliligimizi men düşünýän. Häzir ýaş nesil tiýdigi gowalaşýar. Çal taýar bolýan kofe, çal çykarylýan surat, kriket boýunça ýerliňe geçirilýän oýunlar. Yaşları bu zatlaryň täsirinden çykarmak gerek. Olary çalt nikalaşmak bilen çalt nikahını bozmak ketelinden saplamak gerek. Nikah bu keramatly baglanşyk siziň hormatlyňyz. Nikahını bozmak bolsa, şo baglanşygy üdüp taşlamak. Siziň hormatlyňyz. Men gorayan adamym, gaty dogurçul, takatly adam. Ol aýalyny şeýle bir söýýär. Ol ayrılışmağa karşı, bu bolsa yankı aýdylanlara delil bolup biler. Siziň hormatlyňyz. Egerde agaçyň şakalaryny gurçuk emele gelen bolsa, onu şo agaçy çap aýyrmak gerek. Eger adamsa aýalyny ýigrenýän bolsa, oňa hemişe anamsızlyk etse, onu aýal şeýle adamsyny söýesi gelermi? Aýalynyň aýrylışmak bardaky edýän talaby, onu şoňa mezgur edendikleriniň ýene bir suwutnamasy. Şu ýagdaýlar gödüňüne tutup, şeýle netije gelmek bolýar. Riýa Malhotranyň gelen karary, oňa diňe bir istegi däl eýdim, oň hukuky. Riýa Malhotra diňe aýrylyş nikahany bozmak gerek. Bu gorkunç döwüşde men ýeňiş bilen ýeňlişiň arasyna galyjyň üstünden ýöreýän. Men bu ýiti galyjyň üstünden düşüp bilerin ýa ýok. Onuň bilemok. Durmuşyň bu sahypalaryny kağıt ýüzüne geçirip otyrkam, Riýa hey bir wagt öz ýalňyşyny düşünürmkä diýip pikir edýän. Ya tersine, aýnada öz gümürtük ýüzüni görüp, onu öz hakyky ýüzüni görürmkä ýa-da aýnany. Umytsizlikden ýaňa aňyny ýitirip, sen bir zada göz getirmän, öz ýüzüňdäki hapany görmän, sen aýnany günäkärleme diýip birä jaýdar aýdypdyr. पलकों तले एक मुसाफिर जगह चाहता है तेरी नूरानी पलकों तले एक मुसाफिर जगह चाहता है जिंदगी जिंदगी बेवजह कट रही है कोई प्यारी वजह चाहता है तेरी नूरानी पलकों तले एक मुसाफिर जगह चाहता है तेरी नूरानी पलकों तले सरहद पे मुद्दत से मैं तुझको बुलाता हूँ जानम कितनी मोहब्बत से मैं मेरी वफा का तू इम्तिहान यूं न ले तेरी पुरानी पलकों तले एक मुसाफिर जगह चाहता है जिंदगी जिंदगी बेवजह कट रही है कोई प्यारी वजह चाहता है
अब से ये दिल तन्हाई के रेशम से आजा तू अब इस दिल में मुंह मोड़ के यूं गम से हो जाए गुम दो दिल के सब फासले तेरी नूरानी पलकों तले एक मुसाफिर जगह चाहता है तेरी नूरानी पलकों तले एक मुसाफिर जगह चाहता है जिंदगी जिंदगी बेवजह कट रही है कोई प्यारी वजह चाहता है तेरी नूरानी पलकों तले एक मुसाफिर जगह चाहता है तेरी नूरानी पलकों तले Hanım Riya Malhotra. Siz öz adamyňyzyň öýüni 13 fevralda terk edip gaýdypsyňyz. Şol dogrymy? Hawa. Bolýa, siz aýdyň. Siz şoň adamyňyza aýryşjak diýip haýbat atdyňyzmy? Ya men esasy zat soraýdym Hanım Malhotra. Bolýa onda maňa aýdyň, siziň soňky dawaňyz sagat näçede bolupdy? Erden sagat 10 bir töwereklerdi. Bolýa, şondan soň näme boldy Hanım Malhotra? Rahul işe gidenden soň men gaýdym alyp ejemlere bandyra gitdim. Jenap Malhotraň öýü Malatda bolan soň siz bandyra barýançaňyz elbetde sagat 10 bolandyr. Şeýlemi? Hawa. Siz soň näme işlediňiz Hanım Malhotra? Men Samirň işleýän ýerine gitdim. Ýürüs Samir Şahyň iş ýerine? O siziň geleriňizde garaşýarmydy? Ol şo gün adamyňyz bilen araňyzda dawa turjagyny bilýärmidi? Ýok, bilenokdy. Diýmek, şo gün siz hormatly jenap Şahy araňyzdaky dawa jenjel barada ilkinji gedek gurrun beripsiňiz-de. Hawa. Geň dat. Diýmek, siz Samir bilen bagyşlaň. Jenap Samir Şah bilen siz näçede duşdyňyz? Akşam saat 4'tü. Maşgaladaky näsadyklar barada gurrun bermek üçin size näçe wagt gerek boldy? Saat yarım 2 saat töweregi. Diýmek, gurrun eýýäm altyň ýarlaryna gutoran bolmaly. Hawa. Onsoň siz tamdyra gyzanyna ýap diýlen ne dipsiňiz-de? Er aýal arasyndaky mäkan baglanşygy bozmakçy bolupsyňyz-da. Men garşylyk görkezýän siziň hormatlyňyz. Düýbi tutulmadyk zady näme maşgala diýip bolar? Göremedik. Ýok zada duýu gatnaşyklar diýip bolarmy? Riýe bilen Rahuluň arasyndaky dartgynlyk gatnaşygy näme diýip bolar? Bu mümkin näl siziň hormatlyňyz. Bu ýol berilmese ýagdaý. Siziň hormatlyňyz. Men Hanım Riya Malhotra sowal beremde daşyndan goşulmadyklaryny sizden haýyş edip bilermi? Jenap Şah, sonra berilýän wagtda daşyndan hiç hili belli gaýtmaň, haýyş edýän. Sag boluň siziň hormatlyňyz. Diýmek, bu Hanım Malhotra siziň aklawjyňyzdan haýal etmän edil şo minutda adamyňyza duýduruş hatyny iýberdigi bolýar-da. Şeýlemi? Hawa. Gowja pikirlenip görüň Hanım Malhotra. Siziň her bir sözüňiziň uly ähmiýeti bar. Bilýän. Hanım Malhotra. Aklawjyň üstü bilen adamyňyza iýberen duýduruş hatyňyzda siz kadyýety aýryşmak barada talap ardasy bilen ýüz tutanlygyňyzy ma'lum edipsiňiz. Şeýle talap ardany kadyýetiň 16 saat 30 minutdan soň kabul etmeýänligine siz bilýärmikäňiz öýdýän? Hanım Malhotra,
Ol duýduruş hatyny siziň adamyňyza 14 fevralda, ýagny aşyk maşuklar gününe 10 saat 30 minutda gowşurypdyrlar. Siziň hormatlyňyz, bu aýalyň öz adamsyna aşyk maşuklar gününe taýýarlan täze sowgady. Hanım Malhotraň öz sözlerine dayansaňa, ol duýduruş hatyny 13 fevralda 5:30-dan saat 6 çenli taýýarlapdyr. Şeýlelikde ol duýduruş hatynyň 13 fevraldan öň taýýarlananlygy belli bolýar. 13 fevralda hanım Malhotra öňünden düzülen meýilnama esasynda adamsy bilen dawalaşyp jenjel turýar. Adamsy işe giden soňam olam ýuwaşlyk bilen öýünden çykyp gidýär. Şondan soň oň nirä gidenligen belli däl. Ýöne oň Samir Şah bilen duşmanlygy belli. Sebäbi oň geregem ýokdy. Aklawjy Samir Şah etmeli işini öňünden edip goýupdy. Bu Riye Malhotraň oýlanman eden hereketidi. Hawa aýalynyň öz bähbidi üçin dogurçul, sada adamsyndan geçmegi elbetde gynanýar. Şonu men Rahuly gaty alady diýen. Bu ýaşlary häzirki döwürde näme bolýar, hiç düşünemek. Geliniň ahyrky maksady näme-ke? Aýrylşmak. Rahul entekki jekkä men bilen, qaqaty Parmiyan bilen ýygy-ýygydan dawa bolardy. Siz näme wagtda pikir edýäňiz? Sen özüň kimdirini öýdýän? Men näme iýiller ýalymy? Sen her bir sözüň menem işläp edil sen ýaly gazanýan. Düşnüklümi? Bir gün ol, sen men ýok aýrylşmak barada ýazan ardasyny men öňümde goýdum. Kağıtları golçakda men gülüme goý. Bu heleyi men bütün ömrüm kül etdi. Sen özüňe kimdirini öýdýän? Fiyanalla golçak. Haçan ortaň ýüzüňden gar ýap dur. Menem gaharyma arza gol çekdim. Rahulyň qaqasynyň öýlenendigini soň bilip galdym. İşim gowy. Oglumy özüm ýetiştirerini pikir edýärdim. Ýöne ol beýle ýeňil bolmady. Rahulyň qaqasyny göresi gelip ýüregi syýady. Men ululup öýlen aýsam, hiç wagt aýalym bilen tertleşmen diýýärdi. Bu wagt oň ýagdaý nähilike. Bu zatlar näme alamaty? Näme üçin biziň durmuşymyz zor bilen ýelimläp saklajak bolýar? Bu tomoşaň peýdasy näme? Sen kölegän ýigrenip ýören adamyň söýgüsini gazanjak bolýarmy? Men saňa näme gerek? Ayt, men saňa näme gerek? Riya, saňa bolan söýgümde nämen kimtirlik edenini bilemok. Men diňe teň men aýalymdyňy bilýän. Men seni keramatly oduň öňünde özüme aýal edip aldym. Ýöne şeýle çal. Ýöne şeýle çal. Hiç zat düdelen ok Rahul. Hiç zat. Belki sen qadiyetdi ýeňip bilersiň. Ýöne men däl. Senden bir zat soramak mümkinmi? Sen doğrudan men şeýle ýigrenýäňmi? Sen doğrudan men kabul edip bilen okmy? Bagtly bol Riya. Men üçin gyýdym okşa. Riya. Reşiteni haçanam bolsa bir wagt söýendir, ýa söýen bolandyr. O bolup biläjek zat. Ýöne ol hiç wagtdan Rahulyň ýerini tutup bilmez.
Hiç wagt. Geçen zatlan hemmetini ýadyňdan çykarýa. Senden haýyş edýän. Haýyş edýän. Riya bugün meni ul önjä goýdy. Riýaň ýagdaýynyň agyrlygy oňa agram salyp başlady. Şol sebäpli ol Rahuly şeýle ýakymsız hakykatyň öňünde goýdy. Bagty ýatan Rahul oň ýagdaýy edilmew jalyan tupanyň içinde köräp ýanyp duran şemli çyrany ýatlady. Bir tarapdan oň kejir aýaly, bir tarapdanam oň söýgüsi, oň anamy. Rahul diýseň dogry adam. Ýöne nähile bolsa, nirede ot ýansa-da oň ykbalyny şemal kesýär. Sizin hormatlyňyz, men gorayan adamyma ýükleýän ähli günäleriň esassyzlygy, yalanlygy subut edildi. Bu işte başga tereder ýaly düýpli delil galmady. Eger kadyet oňlasa, öz gelen netijesini mälim edip işi ýapyp biler. Ýok sizin hormatlyňyz. Bu işte ýene bir has möhüm delil galdy. Nikanyň iň möhüm nukdaýnazary taryh şaýatdyr. Her Oranji, Şirin bilen Perhat, Romeo we Julietta, Leyli we Mecnun ýaly aşyk magşuklar ýaşap geçipdirler. Söýgü şeýle bir düşünje. Onu diňe duýup bolýar. Agdalyp geçilen aşyk magşuklaryň atlaryny hemmeler şu wagta çenli bilýärler. Sebäbi olar öz söýgüleri üçin ähli zatdan geçipdirler. Ýöne bu ýerde şuň gurrun Riya Malhotra hakyny gidýär. Ol bilimli, akıllı, hem paykaslı. Ol öz adamsın söýmänligini. Hiç wagtym söýmänligini aýtdy. Nikah ýaly şeýle gatnaşyklary ynanmak, eger onu söýgä orun bolmasa, ol diňe allawçylyk. Söýgü ýöne bir kudret däl. On sadaka hökümini diläbem alyp bolmady. Ol ýürekleriň bir-birine dartylmagy, başga hiç zat däl. Söýgü bu paykas oýuny näl? On kesgitlemesini istenlik kanun kitaplardan ýa-da ýazyp alyp bolaýanok. Söýgü bir taraplayın köçe däl. Ene şu ýolda men gorayan adamym Riya Malhotra jaza berildi. Sizin hormatlyňyz. Bir şahyr gaty gowaýdyp geçipdir. Eger gatnaşyklar agram salyp başlan bolsa, onda olary ýolup taşlamak gerek. Durmuş ögrümine hiç bir gowluk eltmeýän söýgüden el çekmek gerek. Riya bilen Rahulyň bu gatnaşyklaryna hiç bir many ýok, oň soňum ýok. Agyry köy öwrülen bu gatnaşyklaryň arasyny şu wagt şu ýerde ödüp taşladan gowy bolar. Gadyet men sözlerim bilen lalaşyp bu nikany bozmak bardy, ýekemindem ikirjeňlenmez diýip men inanýan. Men bar etçe qolan zatlarym şular sizin merhemetliňiz. Aklı siz bir zat aýtmakçymy? Sizin hormatlyňyz. Taryhy agdaryp söýgüniň manysy hakda kadyety şahyrany düşündiriş beren üçin men kärdeşime ägirdilik sag bolsun aýdýan. Şonuň bilen birlikde men kadyetden bir zat sorasym gelýär. Hindileň nikah hakyna kanunyny er aýal arasynda söýgü bolmasa, onu olaň nikahlaryny bozup bolýar diýen kanun barmy? Elbetde ýok bolsa gerek. Sizin hormatlyňyz. Riya Malhotra bilen Rahul Malhotra da Hindileň nikah hakyna kanunyny laýyklykda nikahlaşanlar. Olar söýgü wakalarynyň gahramanlary däl, ýöneköy er aýal. Bu ýerde mysal getirilen Hir bilen Ranja, Leyli bilen Mejnun, Şirin Perhat, Romeo bilen Julietta bular diňe aşyk maşuklar. Olaň hiç ýerem kanuny er aýal ýa-da kanuny aýal bolmandyr. Olaň başdan geçiren wakalary bolsa diňe kitaplarda ýa-da kino ekranlaryna gyzykly. Sizin hormatlyňyz. Söýgü hakda taryhy wakalary okap kalbyň howsala düşürmek bir başga. Öz ömrüňi keramatly nikah gatnaşyklaryna baş edip,
Başgala borçlaryny, jogapkärçiligi duyup ýaşamak düýbünden başga. Şeýle keramatly gatnaşygy, nikah borcuny haýsydyr bir taryhy söýgü wakat bilen bir teredide goýmak bolmaz. Riýe bilen Rahulun taryhy söýgüsü ýokman bir zada elter. Ýöne entek adajyk tagalla, adajyk güç gerek. Bu ýerde hökümi siz çykarýaňyz. O ýerde bolsa biri bar. Ol bir ýaryň çyn söýgüsini duýmaz ýaly şeýle bir rehimsiz hem däldir. Ýeke mümkinçilik. Rahul Malhotran öz söýgüsini gorar ýaly. Onu suwud eder ýaly oňa ýekece mümkinçilik berin. Siziň hormatlyňyz. Bugün siziň öňüňizde aýryşmagy talap edip duran Riya Malhotra. Ertir muny şeýitmäniňiz üçin ol size çäksiz minnetdarlyk aýdar. Siziň merhemetliňiz. Maňa ananaýyň siziň hormatlyňyz. Hiç kim Riyany menden gowutananyk. Başga men qadiýetden etjek haýyşym ýok. Gatnaşyklary bozmalymy? Ýa-da saklap galmaly? Inni gedek qadiýetinki. Ähli delilleri gözeňine tutup, iki aklawjyňam belliklerini nazar alyp, qadiýet talapçy Riya Malhotraň nikahny bozmak baradaky talawyny kanagatlandyrmalýan netije gelinse gowular diýen karary geldi. Qadiýet nikahny bozmak üçin hiç ýyl düýpli delillerin ýoklugyny kesgitlep, olary maşgalany saklamagy maslahat berýär. Talap kabul edilmedi. Ulogas, sana näme pätkel berýär? Yeri, inni sen näme etmekçi? Beýdim. Sen näme dogry hasaplayan qadiýetiň karary sana köre hata ýal söýget bolar. Qyýdym. Durmuşyň sylsyrmly pelsepelerini düşünjek bol. Akylly bollo, Rahulun ýanyna dolanyp bar. Eger sen häzirem kezirlik etseň, soň gaty ökünörsiň. Eger adam öz ýalňyşyna düşünse, oňa gaharlanmak bolmaýagydym. Rahulun gapylary teň üçin hemişe açyk. Diňeseň islegiň gerek. Islegiň. Kaka inni bet edäýsene. Samir Şah bu işi utturanröydi pikir etme. Bu yürek bilen paykasyň arasyndaky söwüş bolupdy. Men paykasly döwüşdim. Aten yüregiň bilen. Yüregim ýeňdi. O ýerde de görýän gören. Karary bire paykasy bilen çykarýar. Birem ýüregi bilen. Anha görürsiň.
Ahir soňunda ýürek ýeňer. Bu entek belli däl. Ýöne her adam bolsa, meniň ilkin jeňişimden gutlaýan. Mubarak gutlaýan. Samir. ठीक है बोलिए sağ olun. Riya, sen bu yerde mi? Ana, sen yanına bir gelip gitti. Kim? Aytmadı. Öýe gideler Riya. Öý sensiz boşap galdy. Men köp pikir etdim Riya. Ahir soňam belki men süýgümde bir zat kemterlik edendir diýen pikire dolanyp gelýän. Eger men sen süýgüň gazanyp bilmedik bolsam, senden ýene de bir gedek maňa goýberen kemçiliklerimi düzeltmek üçin mümkinçilik bermeňi soraýan. Haýyş edýän, boyun gaçyrma. Meni ýanyňa getireni bile sen utýan zadyň näme? Riya, belki sen mensiz ýaşap bilirdiň. Ýöne men sensiz ýaşap bilmedim. Men sen çyn ýürekden söýýän Riya. एक बार मेरी आंखों में आंखें डाल के देखो। Men bir gözlerime seyretsene. इनमें तुम्हें Sen olardan gözläp ýören söýgüň taparsyň. जिसकी तुम्हें तलाश थी। Rahul, sen beýle bir erwede adamam däl. Seni başga birim söýüp biler. अब और आजमाने Meni की syynama. कोशिश मत करो। Men hem adam ahyryn. इंसान हूँ, Dänäýmegim mümkin. टूट भी सकता हूँ। Riya, कितनी ही näçe आंधियाँ gaý, तूफान आए, tupan tursa da, लेकिन खुशबू तो hoşboý कभी फूल का hiç साथ wagt नहीं gül छोड़ती। taşlap gitmeýär. फिर तुमने कैसे Näme सोच üçin लिया sen कि मैं men तुम्हारे sen साथ taşlar छोड़ूंगा? öýtdüm. निहारी का Nihari kadynge sen näl? मेरी भी Eýsem menim gerek. Görsen nähili. अब जो Men bolşum da. मैं तो उस परिंदे की Men तरह edil जिसका hewurt आशियाना göz जल भी o जाए, dalsa da şol oturan şahadyny taşlap फिर gitmeýän भी वो उसी डाल पर kepteri बैठा ýalla. रहता, जहाँ उसका आशियाना था। अब तुम ही Sen बताओ, özüň aýdy Riya. मैं फिर से नया Täze आशियाना hewurtga बसाने ýatamak कहाँ üçin जाऊं? men gideýinmi? Men günertanlyk wagtym gutordy. Men gitmeli.
Bar gıydım. İyidine teretme gıydım. Howwa gıydım. Rahul sana sabarsızlık bilen garaşya. Öýüňe git gıydım. Bagtly bol balam. Bagtly bol. Howwa. Bar balam. Janap, men Jayco and Company kampaniýasyna habar ýolladym. Olar siz bilen kardy pul bermek meselesini guruluşyk bolýarlar. Eger siz istediňiz, men sizi duşup biljek. 2 minut. Hello. Ulugatyan. Yeah. Howwa. Ha. Howwa, aýdy ber. Ha? Howwa. Sure. Elbette. Abi. Edil şu wagt. No. Yok. Wait there. Şu ýerde garaş. You just- Garaşgyn bolýarmy? Okay. Bolýar. Yeah. Hoş. Bye. Rahul. मैं क्या कहना था Men कि JKN Company kampaniýasyna soňragam duşdy bordy pikir edýär. उससे पहले Onun öňürt sana sabarsızlyk bilen bir duşyk garaşýa. सर आप Janap, क्या कह रहे हैं मुझे कुछ men समझ sizin में नहीं diýeniňizde düşünýän näle? Rahul, men sen tutan ýerliňe çydamlyňa telpek goýdum. Sen ýeňdiň, sen utdyň. Riýe saňa garaşýa, riýe saňa öýde garaşýa. Öýde. Sen diňe bir kadiýetde däli durmuşda da ýeňdiň. Sen şuňa düşünýärmi? Bar çaltyrak öýüňe git. Rahul, Sen näme garaşýa? JKN kampaniýasy bilen özüň gurlaşar. Sen bunu gadamdyň Rahul. Berekella. Hakyky goş ýigit. पल पल पलकों के पर्दे उठाते रहे मेरे सपनों के आंगन में आते रहे जाते रहे छुपते रहे Men bu wakany ýazýakam kimiň ýeňip kimiň ýeňiljekdigini bilemokdym. Reşiň, Riýan, Rahulun ykbalyna ýaly wakalar köp adamlarda bolupdy. Bolaram. Söýgi hiç wagt gotormaýar. Giýje düşer. Ýöne ýerden dogan gün ýene de jahany ýagtyldyp, biziň göwnlerimizi nurdan nolarar. Bu wakada hemra bolanyň üçin köp sag bolan. Käte ýüregimiz ütgüşük tagamlar küýseýär. Sarwan waflary şol islegilen ýagty çözgüdidir. Sarwan waflaryny tämi süýdüň, mylaýym mesgäniň, turşuja limonyň we göwün küýsegleriniň naýbaşdy kremdir kakaowanyň lezzeti bar. Tebigatyň dygmatyny duý, göwüňi gandyr. Täze kämil önümi. Sarwan bu süýjülükleriň ählisiniň jemidir.